Gafar gowme. Bir maslahat bar. Ay şu eýle-beýle barýan, her kim soraýar sen da şaryfyň jygsym halka aýdmaýar. Benim howa. Sen aýdmaýdýarmy? Ay ýok, aýdamok. Sen näme aýtmana ho bagşyň jygsy diýerler. Ay menim oturup pikir edýän bolum. Barýan da oşolum. Ona küçük günler aýdmaýdym bolýan. Ödem däl. Unda siz bilen bir paýlaşan edim, size bir küpçük aýdmaýdyp berjek. Ona bir özüňizden bir görüň, diňleň, bir tesir eden maňa şu urdan istem boljakmy, bolmajakmy bir. Gitdik onda. Gelelem, niyetlen güllüm açıllı, sen için, dine sen için, dine sen için, dine senler için. Berde. Ey berde yallı. İşte mi? Staydan geliyorsun. Fanatlar geldi diye. Hey, oğlanlar aydın dinlemeye geldiğin mi? Hay, sen may. Aman ağan ise yitıptır, son setimi kadik geldik. Hay, canavar. Yorun ey. Tamam. Zay.